gözün. Çünkü bu yaşlığım yatların yürüptü ekesin. Mektebe gaydan ünlüm gerelim dünyada. Okuduk dehin berenin yatlayan yine de sen bilen geçen yaşlık. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. Durmuşum şöklüsün kalsın ilmadan canda. Mektebim güllesin kalkınışlar zamanda. Son kucağım yanlanıyor, mektep bakı yaşasın. Sen benim buysoncum, yaşlıktaki dizevrim. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. İlk mektebe barınım, koluma kitap alınım. Çıkmadı yadımdan tüyünüm, bilece oynap gülünüm. Salamdan başlayan ilk sözümü. Salam Türkmenlerde Tanrı hakkıdır. İdip bilen salam berip görüşmek bu da Türkmenlerin adat pendidir. Salam adırlı muallimler, mehriban okuçular, iziyet uçurumlar ve mihmanlar. Kalaca Tiravni 2. Orta Mektebinde 2010-2011 oku yılının tamamlarına münasibetli geçirilen davaralı mektep nizamını açmaya ruhsat edin. Gelin eğer mektebin uçurumlarını 10. ABC uçurumlarını şoğunlu karşılap orta çağıralım.
hoşlaşan bugün hoş kalsın mektep yıllarım madem seni güzel gün hoşlaşan bugün hoş kalsın mektep yıllarım madem seni güzel gün Gelin dostu, davaranı açmak için mektep müdürü Mayallay ve söz verelim. Kadirli okuçular, mehriban uçurumlarımı, hormatly ata-eneler, emem şuňky davaramyza gatnaşan mehmanlar. Hoş geldiniz şu gün mektebimize. Türkmenistan döwletimiziň, mehriban diýarymyzyň şu gün ähli orta mekteplerinde uçurumlara başlanan soňkyjaň dawaralary geçirilip dur. Ana şol soňkyjaň dawarasyna biziň mektebimizde hem şu gün geçirmek üçin şu taýa dawaraly bayramçylyga ýygynandyk. Bilşimiz ýaly ýeni bir okuw ýyly tamamlandy. Şu ýyl biziň mektebimizde 73 tane uçurum tamamlaýar. Şu ýyl tamamlayan uçurumlaryň ählisi geçen ýylkylardan tapawutly. Şol tapawuda men mektebimiziň üstünligi diýip hasaplaýan aglawy okuwçysy 3 sınıfta da ören okuýarlar, oku ýetişip oturýarlar. Ders synaglaryndan hem oku geçirirler diýen inanmaz şolary ören uly. 73 okuwçy diýdiňmiz 73 tane ıkballiydimiz bolýar. Ene men şol mektebimi tamamlayan 73 okuwça geljeğiňiziň gowy bolmagyny, ykbalyňyzyň gowy bolmagyny, ýetýän arzularyňyzyň ählisine ýetmeňizi, bagtly bolmagyny, ilmli, bilimli bolmagyny, ýokary okuw jaýlaryna ýerleşip edil mektebimizde bizi gowandyrıp ýörüşiňiz ýaly, bizi gowandyrmaňyzy tüýsürekden arzu edýän. Ana şunçu taýda biziň mektebimizi tamamlayan 10 ýylyň dowamında mektebimiziň gowunçy bolan okuwçylary agdaman geçmek mümkinler. Nädir men şol okuwçylaryň adlaryny aýtmakçy. Bu okuwçylar telim ýyllaryň dowamında 4-nji, 5-nji sınıflardan başlap ders wädejikleriniň ýeňjileri, sport şäherleriniň ýeňjileri, beýleti geçirilen bäsleşiklerin ýeňjileri bolup geldiler. Şol okuwçylardan Temirova Aýjymal, Joraýew Nadar, Allahow Kasym, Galan Nurdiýew Meýlis, Emraýew Azat, Ýolliýew Jeren, Döwranow Sadak, Ýeçeldiýew Arslan, Burduberiýew Jumaýeldi, Sultanowa Medine, Jumaýew Abdulla, Jumagynejywa Aýna,
Kılıçıf Khan, Anna Mametov Kıdırguli, Umarova Aynur, Umarova Gülerlik, Edinova Ayna. İşte şunu okuşlar, özlerinin bilimlerinin yukarı derecelerini görkedir, erkekleşiklerinde, beylik verkleşiklerinde, beklemizin avrayını uğrap, etraf ve naip derecesinde bize bayraklı orunlar getirip verip durdular. Şeylete spor çarelerine öğren işçi katlaşan okuçularımız var. Ne olur mu başlarını tutmam şey. Nurmuradov, 10. içerisinden Mevlamov, Yaraşov, Anna Mametov, Bayramov Adat, Cumayev Abdullah, Yegenov Anna Mamet, ne bu okuşlar ben mektebimizde geçirilen çarelerin her birine işe katlaşıp etraf belirlediğinden çarelerimize üstünlük süren geldiler. Efravan uçurumlar, mesela efliğinden ulokan üstünlükler arzu eden. Bugün Tongucan kakılar siz için. Ona şu günden son sizi yağdan sınıdan hiç kim tahta gelip temaydı bere değmez. Değmez gerek yağdadığınız sonundan. Zor dönüyor, başın içinde zor dönüyor. Şeyle bolman sonracık. Yukarı okucu aylarını giyirmek için öğren ercen tayarlarının okumanı kıyın görmen, okuwa gelmeni kıyın görmen. Ähliňizin gelecekki döwlet pinaglarynda üstünlükler emrağınız bolsun, ören jogapkärçilikdi taýarlanyp, ören jogapkärçilikdi çemeleşmeňizi sizden haýyşlyk düşünüň, talap diýip düşünüň. Garan gelecekki algyndaky ders pinaglarynyň hemmäni üstünlükli geçmeňizi arzu edýär. Gelecekiniz gowy bolsun, ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun. Hormatly bilenler, sizin imkanlarınızda göreceğiniz ama oğlum olsun sorun üstünlüklerine bilmediği bir Kalbimizin, dillerimizin destani, ulan küçüğün köngüllerinin bostani, belinde götürüp yaşıl tuğunu, yalkın salıp dursun Türkmenistan'ı. Türkmenistan'ın yaşıl tuğunu kaldırmak için Yegenov Arslan ve vekil ve tedavül orta çağırılıyor. Davra gatnaşýan mehmanlaryň hemde enatalaryň gutlagy sözüni dinlälik. Gelinginde bolsa etraf häkimliginiň bölüm müdiri Gülsere Gurbandyr diýip söz berelik. Qadirli okuwçylar, mehriban enatalar, mektep muallimleri, anha şuň siziň mektebiňizde hem
yurdumyň ähli ýerinde bolşy ýaly soňky da barasy dowam edip dur. Men hem näme sizin ähliňizde şu günkü dawara bilen etrap häkimliginiň adyndan gyzgyn hem meherli gutlaýan. Inha maýoklygynyň belleşi ýaly şu gün sizin mekdebiňizde siz üçin ahirki jaň da barasy ondan soň aýdyp sizin üçin jaňam kakylmaz. Ýöne jaňam kakylmasadan öňüňizde ullukyn tynagy ýatyr. Ders synagyňyz ýatyr. Şonda näme diňe üstünlük ardy edýän. Ders synaglaryndan soň size ak ýol garaşýa, ýokary okuw jaýlary garaşýa, ýöreýti orta okuw jaýlary garaşýa. Näme hemmeňiziň hem şo ýolda diňe ýoluňyň açyk bolmagyny, janyňyň tag başyňyň dik. İkinci mekdebiň uçurumlary diýende, şol mekdebiň okuwçylary diýende, mekdebimde hiç saçan ısnat getirmän. Hemme ýerde adymy belentde ýaňlantyn. Sag bolun. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň mugallimleri, bilim işarlaryny, inatalary iberin näme gutda bilen sizi tanışdyrýan. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mehriban uçurumlar. Täze galkynç we beýik özgertmeler zamanatynda jemgyýetçilik durmuşymyzda ajaýyp üşünçaýan soňky jaň dawarasy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Kalplary belent maksatly, dilleri vatansenaly, mehriban ýaşlarymyza soňky jaň dawarasyna öz ýürek owazlaryny, döredijlik joşgunlaryny siňdirmegi, onu uly buýtanç, uly şatlyk bilen toýlamagy arzu edýär. Bahtiýar ýaşlar, soňky jaň dawarasy bahtiýar ýaşlarymyzyň juwan kalplarynda mehriban watanymyza, garaşsaz baky bir tarap Türkmenistana, merdana türkmen halkyna bolan beýik buýtanjy, gowanjy, söýgüni terbiýeleýän öz boluşly bilimler bayramydyr. Watanymyzyň taryhynda täze buýtançly sahypalar atýan mukaddes garaşlygymyzyň 20 ýyllyk şanly bayramynyň dawarly bellenýän ýylynda hem soňky jaň dawarady mehriban uçurumlarymyzyň hakyky watantöýji, zihni ýaşlarymyzyň ýüreklerinde ören ýokary ruh bilenlik joşgyny döretjekdigine manýar. Tüýji arzulary, ýakymly bu duýgulary betler. Vatanymyzyň paýtagty Gödel Aşgabatda, vilayet merkezlerinde, bir karar diýarymyzyň ähli künjeklerinde aýdym tagly, şowhunly dawaraly medeni köpçülik şäherleri geçiriler. Soňky jaň dawarasy ýurdumyzyň galkynýan, awry mertebesiniň barha belende göterýän ýerki zamanynda kämil ruhly türkmen jemgyýeti şol sanda ýaşlaryny tarapyndan uly dawara, ruh belentlik we şatlyk şagalan bilen toýlanar. Joşgyny toý dawaralary iriz watanymyzyň pazarlap ötmegine nasip oşant oşak halkymyzyň eşretli we awadan durmuşynyň hatirasyna döretjek, gurjak, beýik ýeňişleri gazanjak, elmydama kämillige tarap ymtylajak, bahtiýar nesillerimiziň durmuşynda ýatdan çykmajak täsirleri galdyrjakdygyna, tagdan durmuş ýürürgende söýgüni artdyrjakdygyna tökümünde kämilliginde jemlenendir. Siziň öňüňizde ädim kültürlemeli ýollar, uly mendiller, öwrelmeli bilimler we ilmler ýatyr. Beýik maksat üçin mehriban watanymyzy dünýä ýüzünde şöhratlandyrmak, il günümizin bahtiýar durmuş ugrunda okumak, öwrenmek, zähmet çekmek her birimiz üçin uly mertebedir. Siz halkymyzyň gadymiyetden gözbaş alýan, insanperwerlik, hoş niyetlik we dostluk ýörelgelerini münasip dowam etdirip, özüňizi bilimli, ilmli, öňdebarjy, tehnologiýalardan ýokary derejede baş çykarýan watantöýji insanperwer nesiller geljekki nusgalyk jemgyýetimiziň wekilleri höküminde tanatmalysyňyz. Iň gözel ahlak sypatlaryňyz, bilimiňiz, zehiniňiz, zähmetiňiz bilen halkymyzy galkyndyryp, beýik işlere ruhlandyrmalysyňyz. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mehriban uçurumlar, ediz watanymyzyň durmuşynyň ähli ugurlarynda
belen tepkitlere çıkan tiyada kalkınış ve beyik özgürtmeler iyamında halkımızın asırlar boyu kemilleştirip gelen ağın düşünce, ruhu aklak, dünya garayış, payhaz kımmatlıkların önünde cemleyen bilim ulgamını, dünya derecesini dövrüvap östürmek, yaş nesillerimize bilim terbiye vermek devlet siyasatımızın esasındır diye. Biz ötüp gelen yaş nesillerimizin kamil, bilim terbiye dövrüvap dinç almakları, beden hem ruhtaydan sağdan ötmekleri, ädirki zaman tilsamatlarından oňat baş çykaryan ustad hünermenler olup yetişmekleri, milli bilim ulgamynyň düýbünden täze kamil görnüşini döretmek, östürmek we ýaýratmak üçin ähli amatly şertleri döretdik. Garaşlyk diýarymyzyň ähli ýerlerinde ädirki zaman kompýuterleri, okuw tehnika enjamlary, interaktiv multimedia teknologiýalary, mebiller bilen öpçün edilen internet ulgamyny birikdirilen döwrap orta we ýokary okuw mekdeplerini, çağılar baglaryny we tagaldyşdyň jalş merkezlerini gurdyk. Hem de ýygyderli gurýar. Ilymly bilimli, watan söýüji kamil şahsiýetleri kemale getirmek